Qurbannadir edidiv. Toprağım. Senin duýduň idim. Nanyň idim. Galplyk etmedim. Hudaýa şükür. Käte göge galdym. Kä gökden inim. Emma hiç gitmedim. Hudaýa şükür. İlkinji sözüm senden başladım. Doğduğunu fiýledim, yalan ýazmadym. Diňe senin gyşyň bilen gyşladym. Diňe senin ýadyň bilen ýazladym. Ýitirenmi sen goýnuňda ýitirdim. Tapanmam sen goýnuňda tapdym men. Sen bolansoň dünýä akyl ýetirdim, onuň ähli peslik şatlygy bilen. Hol gaýanyň eteginde oturan bagyň deňezinden tabatly geçdim. Yine bir gün gökden soğulup duman, şol bagyň düýbüne al şerarışdym. Nirägiste meniň bilen bolmaň sen? Sen serestem onkysyňmy mekanin? Çalışman daş ýurdun gülleri bilen ayakta iýiz goýan seniň tikenim. Minnetdarlyk sözi sada bolarmyş. Ýollaryň ak bolsun, uzaga gitsin. Baky uqa bassam bir gadaply gyş. Sen goýnunda ýatmak meýesser etsin.